Assalamu alaikum mehriban adamlar, aziz vatandaşlar. Türkmen Portal web saytımızın hormatly tamaşaçylar. Ene kemmämizden görüşimiz, bilişimiz ýaly milli liderimiz Gahrman arkadağımızın hem de hormatly prezidentimiz arkadağı Gahrman Serdarymyzyň taýsy tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzda alymlara, şeýlekem ýaş alymlara işlerini gollaw bermek, olary höweslendirmek maksady bilen uly işler durmuşa geçirildi. Elbetde biziň ýurdumyzyň alymlary hem muňa jogap köpünde bir näçe işleri amal edip ýurdumyzyň ösüşlerini innowasion taýdan şeýlekem ähli almy nukdaý nazardan täze sepkitlere ýetirmek üçin uly işleri durmuşa geçirýär. Ene elbetde hemmämiziň bilişimiz ýaly Türkmen Portal web saytymyzda okuwçylarymyzyň köpçüligine elbetde ýurdumyzda alınıp barilen işler dogrusynda habar berildi. Ene elbetde o habarda hem biziň bir Türkmenistanyň çäklerini ösüp ýetişýän milli lider Gahrman arkadağımyzyň Türkmenistanyň dermallyk ösümlikleri adly almy ensiklopedik işinde hem öz ornuny tapan ajaýyp ösümlik bolan ýowşondan ýörüti derman farmaseptiki täze bir melkem taýýarlapdyr. Bene şo işleri siz bilen tanış etmek üçin mehribanlar doly dogrusyda ýetirmek üçin biz hem bu günde teýleşiňe ýaly Türkmenistanyň Alymlar Akademiýasynyň halkara almy tehnologiýa parkyna mehmançylyga geldik. Bu günde bu ýerde ýerleşen bir näçe işleri, bu ýerde alınıp barlayan işleri, zähmet çeken alymlarla söhbetdeş bolup size kılgyny bilen ýetirer şu portada taýin masalat bilelikde başlar. Bize bu dermallyk melkem hakyna dol giňişliň gurrun berje Küner Menmed teýleşiňe ýaly halkara almy tehnologiýa parkynyň almy işgäri berdi. Assalamu alaikum. Hoş gördük bu günde. İşleňizde uluslararly arzu edýär. Ene Türkmen Portal web saytymyz bilen bilelikde şol habar berişiňizde laýyklykda şo ýowşandan taýýarlanýan dermallyk melkemi bir fiýlamaga hem de öwrenmäge geldik. Mümkin bolsa tamaşaçylarymyza giňişliň gurrun berseňiz işiň dowamyna. Köp sag bolun, hoş gördük sizi. Türkmenistan Alymlar Akademiýasynyň halkara almy tehnologiýa parkyna geleniňiz üçin öğrenşat. Bilişimler ýaly ýylla geçirilýän Alymlar Güni münasibetde geçirilýän şäherleriň dowamynda hormatly prezidentimiz günden güni öz karary bilen halkara almy tehnologiýa parky diýip atlandyrmagy biri Hasan begenlerdi buýsanlardy. Şu merkezde bizde bir näçe alym baglagy işleri bilişimler ýaly durly görnüşli köp tarapdan bir näçe alym baglagy işleri alyp barylýar. Şol sanda dermanlyk ösümlikleriň köp sany baglalar geçirmäne giň mümkinçilikler bar. Şo bar bolan mümkinçiliklerden peýdalanyp biz hem şu merkezlerde ýagny derman ferişlerini öndürmeň tehnologiýalar barlyhanamyzda bir näçe meýilnamalaryň, maksatnamalaryň durly görnüşli işler alyp barylýar. Şoň çäginde dissertasiýon işimi jemläp ýa-ýakynda Türkmenistan Alymlar Akademiýasynyň ýokary attestasiýon komitetine işimi jemläp tapşyrdyk. Ýagny meniň almy ýolbaşçym kimia alymlarynyň doktorudur Nurak Adamov. İkinji ýolbaşçy ýoklugyna biologiýa alymlarynyň kandidaty Allamrat Akbarat. Saýlap alan temamyz köpetden ýowşonlarynyň organik birleşmeleriniň esasynda derman terişlerini taýýarlamak temany taýlap aldyk. Hem-de şo boýunça bir näçe alym baglagy işleri geçirdik. Şoň şäherinde hem bize Aşgabat şäheriniň gün ortasyny penalap duran köpetdamyzda bitýän dermanlyk ösümligi bolan ýowşonlaryň bir näçe görnüşleri barada degişli baglalar geçirdik. Islenip derman ösümliklerden bilişimde derman terişlerini taýýarlamak bir näçe tapyrlardan ibaret. Şolary üstünde durup geçmek üçin mümkin wala barkara elbette. Başdan gözümüz bilen görsek hasam biz üçin ýakyn bolardy. Ine Yunus bu barlakhanamyzda derman ösümligimizi dağ şehtlerine bitýän ýerlerinden alyp gaýdylandan soň meýdan şehtlerine özi TV ýabaýyna bitýärden biz haýsy görnüş boýunça barlak geçirmek meýilleşdirýän bolsak, şo boýunça indi derman ösümligimiz ilkinci bağlarlar şu yerden şurada başlamak
dowam edelim. Diýmek onu dağ şertlerine emeli ýagdaýda ösürip bolanokmy ýoksa? Dağ şertlerine özü bitdi, tebiği görünüşdi, dogrymy? Awa, ýa-da marga isgaçyk bellek geçipdik. Ýogşanyň bir näçe görnüşleri bitdi, öz mahsus olan häsiýetlerine görä. Bir dağ şertlerine, kimse çöl şertlerine, umuman biz häzirki alyp baran alymbarlyk işlemler esasy meýilleşdirdi köpet dağdaky bitýän dermanlyk ýogşanlar barada görüň etmek isleýän şo boýunça Dağ şertlerde. dağ şertlerine Onda diýmek dağdan ýygyp alynyp gelinenden soň ýygymana maruz bollar badyr, dogrymy? Aýatyň görünüşde ziýan etmedi ýa belki kökü gerektirse de. Öz işgärleňe ýykmaly bolýar, dogrymy? Gidip öz öýreti şu alymy işgärleňe. Dogry belläkeşden Yunus ýani bir zady hakykatdan näse etmek mümkinmi diýen ýaly soraw bilen ýüzlenýär. Dogry ony beýleki daşary ýurtlarymyzda bir näçe görnüşler ekilýär, ondan belli ýagdaýda hasıl alınýar, ýa-ni derman terişleriniň röňüş derman terişleri taýýarlanýar. Biziň häzirki wagtda görüň geçek, ýani gönden göni şo ýa-ni ýakynda internet maglumatlaryna giňden ýaýlanlanan türkmen ýogşandan alan derman görnüşmedi, ýani şol görnüşme köpet dağda bitýär, öýlen teýigi şeklerine bitýän görnüşi bolup durýar. Türkmen ýogşany ýurdumyzda 32 sany ýogşanyň görnüşi biziň ýurdumyzda duş gelýär diýip. 32 sany. 32 görnüşi ýogşanyň ýurdumyzda biziň ýurdumyzda duş gelýän görnüşleri bar. Olardan 14 görnüşi gönden göni köpet dağda, diými? Aýratyn köpet dağda duş gelýän görnüşler bar. Olaryň içinde endemik görnüşleri diýip aýratyn bir topara degişedilýär, olara 4 görnüşi. Yani endemik bolany bilişmedi, ýaly ýerli, diňe beýleki ýanaşky ýurtlardan bolup bilmegimiň ähtimaly bar edil köpet dağ Horasan dağlarynyň aňyr ýerinde belki şol ýaly ýöne, şonda başga ýerde duş gelmeýän görnüşiň 4 sanagdagy bellenip geçilýär edebiýat çeşmelerine. Indi biz gönden göň şo 4 sanag ýogşanlarymyň 4 görnüşinden türkmen ýogşany barada üstün af içkin durup geçäýin diýetim gelýär. Türkmen ýogşany ene bilişmedi ýaly şu ýerde ýaňam aýdypdyk. Barlyk hany şertlerine geçirilýän barlyklaryň ilkinjilerini şol tomda başlaýar diýip aýtsak edil dogry bolany kadyp çenediýän sebäbi indi şu ýogşany bir meýdan şertlerine ýaňam aýtdyňyz ekip ýetişdirmeden muň ýeterlik ornuň bady bilen gönden gön baglanyş bolup durýar. Ýani türkmen ýogşany ýani diňe Türkmenistany ýani endemik hasap edilýän endemik görnüşçüň tanygyny degişi. Indi aýtjak bolýan türkmen ýogşanyň meýdan şertlerine ýaňam belläkeşdik. Mumulukda ýörite meýdan ekspedisiýalar gurulýar. Belli bir wagty şunu ýygnalmaly wagty, belli bir mewsimi ekspedisiýa gurulýar. Hemde şol ýerden çyňmallar giňmeçerde çyňmallar taýlanyp alınýar. Ve teýigi şertlerini bitip oturan görnüşiniň ilk bilen ony çyňmal almadan olan alma barlaryny bir feljerýär, geçirýär. Ýani olaryň ýeterlik biziň ýurdumyzda ýeterlik meçherde gorlar barmy? Onem gönden göni bilişmedi ýaly Gahman arkadamydan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp jiltli ensiklopedik kitaplaryna ilkinji sanlaryna ýani birinji sanyna şu ýogşanlar bar giňişden maglumat berýär. Bir göz başmada şondan alyp gaýdan edebiýat çeşme bolup şoň esasynda bir şu arada has bir alymbarlylar geçirmäge bir maksadaly hasap etdik. Hem de şoň esasynda berilýär. Şol ýerde berilýän maglumatlaryň esasynda olaryň ýeterlik gorlarynyň bardyr aýdylýar. Hem de şu ýeterlik gorlarynyň haýsy ýerlerde, haýsy şäklerde ýeterlik bolup biljegi barada alymbarlylar geçirilýär. Ýani ölçewleriň degişi ölçewleri usuliyetler esasynda şolaryň gorlary meçhurlar kesgitlenilýär. Hem de ne ýanky ekspedisiýalaryň esasynda çyňmallaryny ýygyp bäri getirmek üçin ýörite usuliyetler we ýygylşynyň usuliyeti umuman ony getirmek wagtynda bir näçe degiş usuliyetler esasynda şolary alınýar. Hem de täze alymbarlyk geçirýän ýogşanmady ýyglanlar bir esasan şoň ýerden ýokarky bölegine bir has bek ünserdik, şoň üstünde aýrat indirdik. Täze ýerden ýokarky bölegini alsak da on köki ýer asty bölegi ýene-ki ýyllarda bir öz hasyny bermäge mümkinçilik berdik. Şaklaýar hem ýerden ýokarky bölegi özüne köp miktarda efiriýan taklaýan bilen tapawutlanýar. İnsan töweli aýdyp durdy ýa-ni. Ýa-ni gönden göni ýysynyň şeýle
galtaşma esasında iyi gelip duran ýagdaý bildirýär efiriýalarnyň. Onda berdi diýmek meydan şertlerinde ýygylandan soň biziň görüşmemiz gelip göni şu ýere şu barlahana düşýär, laboratoriýa. Indi ýene bir zat boşatmam gelýär, şu barlahana gelmäke ony meydan şertlerine ýygylandan soňra bir aralykda ýene bir şunda dur geçmeli barlamanyň bir görnüşi, olary guratmak meselesi. Indi guratmak barada bir insana çeketmeli. Täzäbi düzüminde ýa bir dur geçipdik, düzüminde efiriýa taklid edipdik-de, şu şeýle bir alyp görsek, şeýle isi öňüş isiniň barlygy bir ma'lum bolýar-da. Şu efiriýa saklaýan üçin şu efiriýa düzüminde efiriýa guradylaryny aýratyn şertleri gözüne tutulýar. Ýani ony günüň astynda guratmakdan az saklanmaly, ýani kölegäniň aşagynda, telerliň aşagynda hemde belli bir hawa çalşanyň aýlanyp duran ýerine, hawa akynyň bar ýerine şu derman ösümlüğünden uğraş aýratynlyk şertleri var. Hem aşağını belli bir ýagdaýda örtüklerin üstüne galynlygy umuman näçe galynlykda şoňa şertlerin esasında guradylmak tapyrlar geçirilýär. Doğru. Ne guradylmak tapyran bir gysgaç aýdaý bir hepde käbir zerur bolan ýagdaýlarda bir 10 ýyl dowamyna guratma tapyrlary şeýleler ilgiderlikde geçirilýär. 10 günde yetişýän bolsa goňa. Iň köp maňyda alanyda 10 günde dol gurak yetişýän bolsa. Belli bir derejede bökdönçlüklerden akda. Gurandan soň bu laboratoriýada näme edýäs barlahanyda? Indi görüşmede ýaly bir guran nisbalamyzdan bir bölejik alyp geldik. Bu laboratoriýada indi ýani barlahanyda geçirýän ilkinji barlamyzyň ilkinji tökmüne seretmek bolar diýäniň sebäbi barlahana şertlerine geldik. Şu barlahanamyzda görüşmede ýaly guradylan nuskamyzdan alyp ilkinji barlar, ýani farmakognostik barlar diýip derman ösümliklerde ýerite bir urwa derman ösümliklerin dermanlyk häsiýetleri barada bir çuňlaşdyryp öwrenilýär ýerite bir dersler okadylýar. Gönden şu farmakognozyanyň çäginde şolaň ikisany barlar usullary ilki başyny şondan alkaýdýar. Ýani makroskop ki mikroskop barlar usullary göz başyny şeýlere alkaýdylýar barlar. Indi makroskop barlar usullary bolanda biz derman ösümlüğün ýani meydan şertlerini hem getirip soňam aýratyn şu makroskop ki daşky görnüşini häsiýetlendirmek bilen şu hakykalygyna göz ýetirýär. Ýani boy ona nämeler değişik bolup bilýär, boy bolup bilýär. Yani görkejiler yaprağı ya olmadı gülü anatomik ve morfologiýasynyň esasında guruluşynyň esasında ýani aýratynlyklary var. Daşka aýratynlyklaryň esasında makroskop barlarlar bu ýerde alyp geçirilýär. Mikroskop barlarlarynyň bir näçesini ulatmak arkaly biz şoň hakykalygyny ýani görkejilerini, morfolog guruluşlaryny bir aýratynlaşdyryp häsiýetlendirmek mümkinçiligi bar. Bu kompýuterda çatylar görmüş edýän ýalňyşmy? Umuman kompýuterleşdirilen dogry aýdýan, ýani kompýuter bilen baglanan özara baglaşykly bolan üçin sebäpli biz muny gönlüň hem adaty görmek arkaly hem kompýutere bärde ýerite guralyba kompýuter bilen baglaşykda ýani ulatmak arkaly biz şonu görüp bilýär. Ony mysal üçin aýdaly şeýleler şekilde ýörite aýratynlyklary bilen näder häsiýetlendirmek mümkin. Indi o gönden görýän suratymyzda häzirki bizde görnýän şekilde näme wagtda barlar işlerini geçirip alyp barýan ýokşalmadyň ýani gülüniň aýratyn ýapragda we gülüniň guruluşyny şunu alak ulatmak arkaly barlarlar geçirýär. Onda berdi diýmek siz bu ýerde şol dermanlyk ösümlügiň dermanlygy, yaramly dälligi şu gyzyklanýan o şu sowallara özüňizi jogap tapýan diýmek. İlkinji ädim şondan ibarat bolýar. Indi mikroskop barlar bilen jemlesek indi derman ösümlügiň berilýän häsiýetlere laýyklykda gawat gelýän alamatlar, ýani efiriýa mäzaralary hemde beýleki häsiýetler gawat gelýän bolsa biz şo görnüşimize baglykda häsiýetname berýär hem-de şoň hakykalygyny görkejilerini kesgitlenildi diýip hasap edýär. Hem hakykalygyny kesgitlenmeden soň indiki bagly usullamada, desatky bagly usullamada ýokşamlary, ýani çiğmalyk mesolamy taýýarlar. Bu barlahanamyzda gönderiňi ýani uğratma işlerini
geçirýär, ýani owraja enjamlarda owradylýar. Indi bolsa, ýani owrajan enjamlar bardy bir. Gysgaç gurun beresinde indi bärde bar bolan ýöri täzirki zaman öndürjiler tarapyndan öndürilen häzirki zaman bir näle owratman has oňluk derejesine şendi owratmany mümkinçilik var hem ýokarky böyle aralyk derejesindäki oňluk derejesinde owratmany mümkinçilik var. Görnüşler var da. Görnüşler bar. Onda ýanky biziň öwşünmiz alyp gelip şu mesele ýa-ni, dogry. Biziň indi kitaplarymyz ýokşanmady aýtyp owratma derejesini bir kesgitleýär. Hem de haýsy ölçegdäki oňlukluk derejesi gerek bolsa olary Melkem üçin haýsy gerek bolasy? Melkem dermateri işler üçin biz saýlap allyk gönden öni 0,2 mm aralykdaky ölçegdäki bolan çiğma nusxalaryny ýokşanyň ýerisi bölüni. Indi bärdäki enjamy salmak kapyny işledýär. İşledip işe girişenden sonra şu taýdan çiğma nusxalamary goýberýär. Yani bärde öz howpsuzlyk ýagdaýlary göz öňüne tutulan umuman bärde goýberýär. Ýoş bilen çiğma nusxalamary soň bilen goýberlenden soň bärden görüşmedi ýaly çiğmalanmak belli bir ölçegdäki oňlukluk derejede çiğmalanmak aşagdaky ýygna ýani gaplama ýygnaýjy gaplamada jemlenýär. Indi bärde nusxalama edil görmek üçin barlaw üçin bir alyp görýär bir belli bir ölçegini bir kän bolmady ölçegini alyap we Şu görnüşinde öyle de mümkin. Şu bir täsirlerini şu bir ýysyny saklar, hem oňluk görnüşdi. Ma dermallar şini ikinji adymda oňlukluk öwratmak derejesinde. Gönden öňe şol bolup durýar. Düşündim. Indi bärde gazmak temperaturyny hereket etçili temperatura bilen baglaşyk hereket bolmandy. Şeň dograýar, hemme ýyzy ýanky düzmünäki biolog işe maddalar saklanýar diýip düşünýär. Maksadam şu da esasy ýitirmeliler. Görüşmedi ýaly Yunus indi bolsa ýanky diýişmedi ýaly element tapyryna ýani belli bir aralykdaky ölçegini almak üçin element tapyryna gitmeli bolýar. Ine Yunus görüşmedi ýaly bu görýän enjamlarda bir ýanky indi kitaplar element tapyryma diýipdik-de şu element tapyrymalary özi awtomatik usulla amala aşyrýar ýani bärde görüşmedi ýaly seyredenizde 4 mm ullukdaky bar bolan çiğmaly en soňky ahyrky ýani 63 mikrometr ulluk derejesindäki bolan eleklerden geçirýär. Şo maksat üçin bunu bu elemde ýerleşdirýär. Çıkandan nere çıkıyor tayin bolan? En soňky eleklerler çıkanda ahyryna jemlenýär, bärde gabyna jemlenýär. Berilen wagtyň dowamında element tapyrlary awtomatik usulla geçirilenden soň awtomatlaşdyrylan enjamy öçürýär. Soň bilen berkidilen eleklerden ýoş berkidijil agzarlaryny aýyrýar. Umuman sarfanyň element tapyryna sarfanyň esasynda geçirilýär, şonda bir gowşama ýaly. Bir-birinden geçýär-de. Bir-birinden ullan kiçe. Ýigdirlik tertibinde goýulan. Demek bizim taýar önümizden ýaşakydy. Bizim taýar bolan önümde. Näde haýsy ölçegdäki gerek bolsa biz gönden göni şonu alyp bilýär. Masalan, 1 mm'lik ölçegli çiğma nusxamyny biz ilim barlarına geçirecek bolsak, şondan aşaky gödenegindäki alsak biz 1 mm'lik ölçegli. Sizin ulanýanyňyz haýsy bolýar? Indi şu ýasan melkemiz boýunça. Şu melkemi gönden göndegişlikde şulardan 0,5 millimetr ya da 5 mikrometr gödenekden başlap 2 millimetr aralığındaky gödeneklerden geçen çiğma nusxalamalar alýar. Göräýiler şo zatlar gözümizde. Başlyk. Yunus görüşmedi ýaly her elekdäki çykkan oňlukluk derejesindäki nusxalan agramlary ýa möçörleri bir
gradende ol Ha. böyle görünüp duran esemelim. Ne dedi şu karalık yani aydıptık 0,5 mm ya da 5 mikron aralıktan 2 mm aralığındaki çiğmanlı falanımız alamızda şular değişik oluyor. Esas şular. Ya şularla alın bağlarlar geçirdik. O netice gelmemizin en büyük sebebi biz aslında hem ölçülerdeki takırlarını geçiriptik. Şu karadaki ölçü birliği olan falanı o netice verenler için şu karalıktaki ölçüleri almak, şuları hayla almak. Talamak maksadına layık görülür. Kuatlı tomuşuşlarımız bilen. Yunus indikadımları da yani ekstrakt edip alma usulü bilen utlaştırsak maksada layık olur deyip krediyen sebebi gurun efiryan dedim bu arada yani son peydali hareketleri var arada gidiyor da ağramlı böyle. Son için efiryan almakta yani gayfacık durup geçeyle onun bir neçe usuller edileniyor yani var olan usullerden preslen bakşaftını böyle almak ya olmasa fuulen böyle almak ya da fuun buulen böyle almak yani bir neçe usuller edileniyor. So var olan yani ulanılan usullerden bir de gönden olan fuun buulen sayılan alınan usullerden peydalanmak hem de fuun buulen kömöğülen böyle almak usulünden peydalanmak. Bir de şunu mümkün olduğundan tanışçılarımızda indi kitaplarına geçelim. Baştına. Yine Yunus görüşümüz yani indiki kuruluşumuzda yani yanımır ağlak geçiptik. İndi kitaplarımız yani efiryan almak kitaplarımıza geçiyor. Yani ondan bir gayet kaçkör belli geçetim geliyor. Elime kitaplarından sonra hesaplamalar geçiriliyor. Yani neçe ölçmörde biz şol ki yani bize gerek olan aralıktaki çiğmanlı falanların neçe ölçmör bizim elimizde bağlı var arada. Belirler hesaplama işler geçiriliyor. Sonra on hesaplamalar geçirilenden sonra belli bir ölçmördeki yani eleme kitaplarından sonra çiğmanlamalı gerek aralığına var olan çiğmanlamalı gören kuruluşmada yani efir yani fuun kömöğü arkalı böyle almak için niyetlenen yürütü abdal yani kuruluş yerleştirilen bir yerde. Muman kuruluş var da gayet açık durup geçer eğer mümkün olsa kuruluşumuzun bu bölümünde yani kolbamda çiğmanımızı yerleştiriyor hemen belli ölçülerine araklanan su yerleştiriliyor. Sonra bir yerde yukarı giden, inçelik giden aynı turvacımızın kömöğü arkalı şu düzümündeki var olan efiryalar fuun buğunun kömöğü arkalı utlaşkıl yani aynı turvacın belli diametre ölçülü yani içigin diametreli aynı turvacın kömöğüyle yukarı buğu hükmünde bu var. Sonra berdaki sıvacı bölümümüzde sıvap yani kondensiyerlenip aşağında damca olmuşundaki efiryalarımız su gören bölümümüzde efirya damcalarımız emele geliyor. Hem de yani bu bölümümüzde diye sebebi su yağın muma efiryalarının dakıllığı belli bir derece soğuktan yengil olanın sebebi yengil oluyor tersine. Yengil olanın sebebi soğuk yüzündeki yüzünde yani katlak görünüşünde efiryalarımız yüzünde emele geliyor. Ya yüzünde var yani. Sonra görüşmede berdaki elinle yürütü niyetlenen cemlenen sularımız yüzüne yine bu görünüşünü geçmek için yine bari kavlacı yani çiğmalı kolbamızda yine gelip koşa hemen sonra berde bir ahırına belli netice almak için belli vakit aralığındaki hesaplamalar geçirip belli vaktin aralığında yani çiğmalın görünüşüne bağlılıkta 1 saat yani da 5 saat aralığındaki vakit aralığında efiryalarını bölüp alıyor. Hem de şu alınan efiryaların çıkım derecelerini, çıkımını hesaplamak için şu anda graduirlenen belirlikler olan nemelen kömöğüyle bir hesap alıyor. Demek en aşağı, en sonunda da aşağı kol bozulmalı, kavimde yürütü, efiryamız geliyor, tayin olmuş. O cemlen yani. Ay dışında diyelim 1 saatten 5 saat aralığında vakit gerek oluyor. Öyle bir tomuşçularımız bilen, dürüst toparımız bilen onca vakit karışma, vaktımızın şekilli sebeple hazır sizin tayarlayan prototipini verdiler ve sonra böyle kitaplarına devam ederiz. Başlığına. Demek
Bir saatdan 5 saat aralıkta tek kaynama, efir yağının buğarma işleri var. Biz onunla buna elbette karışıp durumda da tayin görüşünden devam edip şimdi ne karışıyoruz? Şimdi tayin görüşünde efir yağını alanmadan sonra onu belli bir derecede efir yağının ayratın talapları bildirilgen. Şu talapları layıklıkta olanın kil ve muhtar görköjüleri ketkitleyar. Efir yağının didimindeki bir näçe organik birleşmelerden kil muhtar bağlarlar geçirilýär. Olar hem öwüşi bir näçe takbirlerden ibaret. Olary ilkinjilerden bir gysgaç görüp geçer. Yani şu efir yağını tayin oluşundaki efir yağını bir emri alaydı. Bunda hemmemiz görüntümüz geliyor, tanışışımız geliyor. Başlayalım. Ne tayyar olan efir yağı mutfağımız şeyler Probnik diye bakımlar ya, önümüm göreyim. yine Yunus ahirki yani sağırfılıkla garaşılyan ahirki önümüz şu melkemden ibaret ýa-da ismiýan didimleri wagtyny ähli geçirilen barlalar dogrusunda bir gitgaç durup geçermede ahirki alan melkemler emele gelen melkemlerden şunýalak häsiýetli, umuman ak renkli görüşmeli şeyler öwüşi ýazmak. Oto temperaturasında näme erenok Melkemlere mahfuz olan häsiýetli. Melkeme mahfuz olan häsiýetli melkem birleşmämi ýani Türkmen ýowşanyň efir ýağynyň esasyna taýýarlanan bir götürümli ýowşan melkemi. Hatta doğru. Şol her ki iyisini alan asorsunu şu TV görünüşdäki ýowşanmyň iyisi bilen mehribanlar häzirki wagtda melkem görünüşinde çykan we bir näçe goşunlar bilen peýdaly maddalar bilen has baýlaşdyrylan melkemmidem ikisinin iyisi şol istipdiler. Söýene has ütköşük bir jana şupa görünüşinde ýasalan taýýar önüm bolup durýardy. Elbetde bizdäki bar bolan maglumatlary laýyklykda sors giňişliğin belläsin böyle Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyýat Ministrliginiň intellektual eýetçilik boýunça döwlet gullugy tarapyndan endemiki dermallyk ösümlik bolan Türkmen ýowşanynyň efir ýagy esasyna bir göterimlik melkem öndürelikler üçin Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň halkara ilmi tehnologiýa parkynyň derman önümçilik tehnologiýalarynyň barlyk hanasynyň alymlaryna çäkli patent berildi. Ýani şu patentdan häzirki wagtda haýsy önüme berilendigini özümiz synlatyk mehriban adamlar şu görnüşde. Indi her kimin bir gyzyklandyrýan sowaly mümkin bolsa berdi jogap berseňiz şu melkemin beýleki melkemlerden tapawdy we ikincisi şu melkem nämeleri peýda edip bilýär. Başlayalım. Ýolda şu soraňyza men şeýlerak jogap bermek isleýän sebäbi bu didime baradaky ähli maglumatlar bizdäki bar bolan häzirki zaman ýokary tahkiklik derejede ölçäp bilýän enjamlanan kömek bilen tahkik derejede alınan maglumatlaryň esasyna şu didimler bar bolan didim birleşmeleri bir ýüze çykardyk. Hem şoň nähili haýsy beden agzalaryna nähili ýoluna kabul edilenine haýsy nähili täsir etdirbiljekdi baradaky ýani başgaça oňa fiziolog taýdan işen birleşmeleriň bardygyny alan netijelemeniň esasyna şoňa netlen taýýarlanan melkemler gönden öni häzirki wagtda ýanyklara garşy yara bitirici häsiýetli, ýani ýumşadyjy häsiýetleri bar bolan melkem ýokmunda ulanyp peýdalansa öz ähmiýetini ýetirer diýip aýtmak bolar bu kadiýe. Yaralara garşy diýmek. Yaralara kendin termik ýanyklaryň 3-nji A derece, 3-nji B derejedäki termik ýanyklara garşy ulanylanyna juda öz ähmiýetliligi görüňe tutulyp taýýarlandy. Indi ýene bir sowal halk köpçüligine biziň hormatly watandaşlarymyza, tomuşuşçylarymyza haçan eliýetlerli bolar? Önümçiligini ýola goýmagy meýilleşdirýänem geljek bilen. Ýolda dogry belläkeşdiňiz bilen şu netije bilen bilen sawatçylyk bilen kän wagtdan bäri dowam edip gidýär barlalarymyz. Indi ýanka soraklaryň diňe bir sizler beýleki illeşmelerin bir näçe ýakyn dosýarlandan şeýler soralar häl şimdi biz ýüzbeýiz bolup dur. Şoň üçin o soraňy şeýler jemläsim gelýän öz pikirim bilen aýdamda derman taýýarlamak başda da bir belläkeşipdik.
İstediğini işledim. Öyle yeter kıyınçlıklarla bağlı. Yöne derman diýileni ol göndel ady dermançylyk ähmiýeti göz öňüne tutulýanlygy üçin oň azajyk beýleklere görä bildirilýän talaplar has. Düýpdürak diýip düşünsek, gaty hakykatdan daş düşdüğümüz bolmaz mukaddiýandan. Şoň üçin näme aýdasym gelýär ýene buňa ýani aslında dermançylyk, derman teşkilleri taýýarlananyna bundan soňky barlyk usullary men gysgaç aýdjyndaýyn. Klinikadan öňkü barlyklar diýip bir barlyklar biz öňümizde intek bar, hemde klinika çenli barlyklar diýip bar, hemde klinika barlyklar geçirmeli. Ondan soňra alınan netijeler, oňy netijelere ýagdaýynda biz ony melkem dokumentle ýani belli bir derman teşkilleri öndürýän Türkmen Derman Tenagat Birleşigi tarapyndan bar bolan kärhanalarla ödürleme arkaly şolaryň Eýem ondan arty farmasewtlara diýişler. Siz esasy töweleme bugunky öz almy barly parkynda elbetde ýurdumyzyň halkara almy tehnologiýa parkyna häzirki wagtda etmeli işiňizi geçirmeli, ähli barlygyňyzy dolu dürtýagda ýerine getirdiňiz. Öz rahmetiňizi işiňizi patentlaşdyrdyňyz we hakykatdan hem biziň toprağımyzyň klimatik aýratyrlyklaryna salgılanýan we biziň sebeplerimizde ýetişen öz belleşiňiňi 4 tane endemik usulla badyňda şol türkmen ýoşanyň hem esasany milli liderimiz Gahrman arkadamyzyň Jokar paýgatyndan tutulyp çykan Türkmenistanyň dermalyk ösümlikleri adly köpçüllik almy ensiklopediyik kitabyna salgylanyp ul işi durmuşa geçirdiňiz we şunuň ýaly zatlaryň bardygyny edip bolýandan suud etdiňiz. Näsip bolsa hem ýurdumyzyň içinde hem de ýurdumyzyň daşynda eksport mümkinçilik kuwatlaryny hem artdyryp bundan meýlägem rahmet çekerdiň we ul üstünlikleri eýe bolarsyňyz diýip türkden umyt edýäs. Köp sag bolun bugunky wagt tapanlygyňyz üçin, şuň ýalgadykly gurrunlary bereldiňiz üçin elbetde merhemde mören jana ýakymly ýygyny alyňda daýadyk wagtda ruh bilen berýäşekdiň atşa. Bundan başga da ýörek uýsançlygyňyz bolsa ýa tanışyşlarymyza ýetirmek isleýän zatlaryňyz bolsa başlygyny mümkinçilik berýär. Köp sag bol Ýunus. Ilkulana ähligide sawat maýdasy mele örgedemde hemem bir işgärlemeniň adyndan şu merkezde rahmet çeken ähli işgärlemeniň adyndan sawat maýdasy mele bir de şeýle mümkinçilikleri döredip beren Gahrman arkadamy Gahrman terdarmyda köp sawalsynymyz aýdýar. Gahrman arkadamy Gahrman terdarmyň janlarynyň sag başlarynyň dik tutýan tutumly işleriniň elmi damy rowaşlyklary beslenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Köp sag bolun. Sag bolun berdi. Size götürüjük toparyňyza, almy toparyňyza has bolsa uluslararly arzu edýär. Bundan meýlägem owadan diýarmyň goýnyna ulu almy açyşlary durmuşa geçirip şolaryň esasynda hem uluslararly galanyny tüýsürekden arzu edýär. Köp sag bolun. Sag bolun. Ene mehriban adamlar, ýerli watandaşlar bugunky günde biziň ýurdumyzyň alymlary tarapyndan ýola goýulan we biziň tebiği aýratyrlyklarymyza laýyklykda ösüp ýetişýän dermalyk ösümliklerimiziň biri bolan ýoşanyň şu tebiği ýagdaýyndan şu emeli we baýlaşdyrylan melkem ýagdaýyna çelli geçýän ýoluny özümiz bilelikde syrladyk. Ýeneki gepleşiklerimizde, ýeneki söhbetleşiklerimizde görüşen şeýle mähliňizde awalsyzlyk beýan edýär we şolary çelli hoş sag bolun.